aziz dostlar, Xanoğlu Media sesli makala gepleşigine hoş geldiniz. Gepleşi alıp barayan Şemşat Atacanova. Bugünkü temamız dünyadaki abort adayları. Sonki 30 yılda dünya yüzünde niyetlenilmedik görülüklerin sanı azaldı. Emma abortların sanı köpöldü. Şöyle de olsa aborta kanun taydan ruhsat verilen yurtlarda onun azalandığını görmek bolýar. Dünyadaki abort adayları barada Lancet Global Sağlık Ilmi Barlığı şeýle netijeleri yüze çıkardı. 2015-2019 yılları aralığında dünyada her yılda 121 milyon sanı niyetlenilmedik görüllük bolup geçer. Olaryň 61 göterimi abort bilen toktatylýar. Abortun çäklendirilen yerlerinde her yılda 1000 ayaldan 73 sanysy niyetlenilmedik görüllüge sezebar bolýarlar. Her 1000 görüllüğün 36 sanysy bolsa abort bilen toktatylýar. Aborta kanun taydan ruhsat verilen yurtlarda her 1000 ayaldan 58 sanysy niyetlenmeýän görüllü bolýarlar. Her 1000 görüllüň 40 sanysy abort bilen toktatylýar. Ilmi barlaçylaryň aýtmagyna görä, ösüp barýan yurtlarda abortun köplüğüne yeterli we görünejek kontrasepsiýanyň başga çaýdanmyzda görüllüň öňüni alýan serişdeler yetmezçiligi bolup biler. Niyetlenilmedik görüllükleriň azalmagynda bolsa, maşgalany meýilleşdirme programmalarynyň goşanynyň uly bolmagy mümkin. Bu edilen açışlar ilat hemoterapiyy seksual ve reproduktiv sağlık hizmetleri ve üpçün etmek ören mühimliğini görkezler. Bu hizmetlerin içine kontrasepsiya, abort ve sağlık koruş hizmetlerinin hemmeleri elleter edilmeyi hem girýär diýip ilmi işin awtorlary belleýärler. Bu ýagdaý bizden ähli. UNICEF'in barlığlarına göre Türkmenistan'da 15 ve 45 yaş aralığındaki zenanların 50%'i kontrasepsiya ulanmayar. Türkmenistan'ın 2016 yılda täzelenen kanuni abortun möhletini çäklendirdi. Öňkü kanun görüllüň 12-nji eppesine çenli abort ettirmäge hukuk berýärdi. Täze kanun olsa bu möhleti 5 epde çeni azaltdy. Videonu soňuna çenli dinleýäniniz üçin köp sag bolun. Maglumat Türkmenistan Sağlyk Info sahypasy Xanoğlu Media bizilen alın.